Mekanların Gowanç adlı iki dost, içip oturmaklık üçün golayda yerleşen kafelerin birine gitýärler. Olar barıp menüden zatlar gördüler de zakaz bermeklik üçün afisant gyzy ýanyna çagyrdylar. Ol gelýän afisant gyz mekanyň gözünde biraz wagt eýlendi. Ol gyz oňa mähirliçe ýylgyran wagty mekan oňa seredip näme zakaz etýän ýatdan çykarypdy. Oňa derek Gowanç zakazlary berdi. Afisant gyz giden soň Gowanç mekana "Sen beýtip seredip oturma. Ol seniň puluň bolmasa saňa bakmaýarym" diýip aýtýar. Mekanda ol şäherdäki iň baý maşgalalaryň biriniň ogludy. Ol öňem näçe gezek bu kafe gelse-de, bu gyzy bu ýerde hiç il görmänni. Ol bu afisant gyzyň adyny öwrenýär. Onuň ady Selwe eken. Mekan şuwat eçenli Gowançylyň kiçilikden bäri iň ýakyn dosty. Ol ählet ýandaklaryny onuň bilen maslahatlaşyp etýärdi. Ýöne bu gezek ol onuň bilen hiç il aralaşasy gelmedi. Ol bir näçe günläp Selwe hakda pikirlenmejek bolsa-da başa barmady. Şol wagtda ol dostunyň aýdanlaryny da kellesini aýlaýardy. Şonuň üçin ol Selweni barlap görmeklik üçin öýünden könek şol eşiklerini tapyp onu geyinip, göğsüne de azıcık mukdarda şaýlyk teňneler salyp kafeye gitýär. Ol barıp ýan afisant gyz Selwe özüniň ören ajygandygyny, ýöne iý içmäne ýeterlik pulunyň ýokdugyny aýtýar. Selwe onuň ýüzüne saýar bilen çalaja ýylgyş edip, mekana arkaň geçip oturmagyny we häzir ýanyna barjakdan aýtýar. Mekan buňa haýran galýar we bir tarapdan begenýärdi. Selwe dostunyň aýdanlary hak bermeýärdi. Selwe mylaýym ýylgyrşy bilen mekana nahar getirýär we oňa arkaň hiç gitmegini, ýani töleginiň gerekdäligini ýaňytýar. Mekan bu wakadan soňra indi 1 minudam içindäki duýgularyny beýan etmen eýlenesi gelmedi. Şol wakadan soňra Mekan bir gün ýer sahy bilen turdy da derrew taýýarlyk görüp Selweniň işen kafesine gitdi. Ol görse beýleki işgärlerden hem ýer gelen eken. Onunla ol daşarda garşyp durmaly bolýar we biraz wagtdan Selwede işe gelýär. Selwe Mekany gapyň agzyna görüp onu müşterek mün içeri girmekli teklip etýär. Ýöne görüp otursa, ol başga maksat bilen gelen eken. Mekan derrew ýüregindäkileri uly tolgunma bilen içinde saklap bilmeýän daşna çykarýar. Ol Selwe onu nähil gowy görendigini aýtýar we özüniň söýgüsi bolmaklygyny teklip etýär. Selwe onuň ýüzüne seredip durşuny, bular ýazadyň boljakdygyna garaşmandy. Ol biraz wagt doňan ýaly bolup durdy we soňra Mekan onuň elini tutanyny özüne gelen ýaly bolup ýylgyryp oňa seretdi. Ol öz ýylgyrşy bilen Mekany makullaýandygyny bildiripdi. Olar şeýdip söýgüli boldular. Ýöne Mekan özüniň baý maşgaladandygyny aýtmandy, ol özüni garyprak görnüşde görkezýärdi. Ýöne Selweniň durmuşy da öwürlik däli. Ol özüniň gününi şol kafede işläp aýlaýan eken we maşgalasyna da işläp kömek etýän eken. Buňa garamazdan olar şeýle bagtladylar we bir-birini için ýürekden söýýärdiler. Şeýle bagtly pursatlaryň dowam etýän günleriň birinde Gowanç dostuny görmek üçin onuň öýüne gelýär. Sebäbi Mekan Selwe bilen gülleşip başlan bäri dostuny ýatdan çykardy diýen ýaly. Ol Gowanç öýe gelende oňa ähli zat bardy görünýär. Gowanç da bu zatlary eşitip ören gaharlanýar. Ol Selweniň garypligi sebäpli oňa münasip däldigini aýtýardy. Mekan dostunyň bu sözlerini ören gowuny alýar. Olar şeýdip düşünüşmän ağırlar bozulýar. Ýöne Gowanç Mekanyň ýakasyny göýbererli däldi. Ol gidip Mekanyň kakasyna ähli zady bolşy ýaly görünýär. Mekanyň kakasy da baý adamlaryň biri bolan soň öz awraýyny peseltmejek bolup beýle ýagdaý kabul edip biljek däldi. Ol garyp maşgalany öz öýüne kabul etmeklik niýeti asla ýokdy. Ondan ol öz ogly bilen bu barada gurrun açýar we oňa bu zatlaryň asla başa barmajakdygyny aýtýar. Ýöne Mekanyň Selweden ýüz döndürmeklik niýeti ýokdy. Ol kakasyna garşylygyny bildirýär. Kakasy da peý bermän soň oňa Selweden ýüz döndürmeseň mirasdan mahrum boljakdygyny aýtýar. Hemme zady göz öňüne alan Mekan Selwe bolan sevgisini hiç urdada çalışmaýar.
Ol kakasyna bolýar diýip öýden çykyp gaýdyp Selviýiniň ýanyna gelýär we ähli zady başdan aýaga bolşy ýaly görüňär. Selvi bu zatları eşitip bir tarapdan begenjegini de bilmedi, gahalanjany da. Şonu da ol mekanyň öz üçin gelendigini düşünüp onu bagyna basýar. Ýöne bu gezek mekan hakykatdanam garyp galypdy. Onuň ýanynda indi artık maçekçe teňeje ýokdy. Selvi hemme zadyň gowy boljakdygyny aýdyp, onu öz öýündäkiler bilen tanıştyrmak isleýär. Mekanyndaky iş tapmanka kän gitmejek bolsa da, Selvi onuň ugyny tapyp alyp gitýär. Takside barışlaryna olar derew ýetýärler. Mekan ulagdan düşüp seretse, bir ulakan köşk oňa seredip durdy. Ol nämedigini intäk düşünüp ýetişmändi. Ol Selviýini garyp maşgaladan diýip bilýärdi. Asal görüp otursa, Selviýiniň de özüne saklandaklary bar eken. Selvi garyp maşgaladan däl eken. Onuň işleýän kafesi de kakasynyň öz hususy kafesi eken. Olaryň ondan başga da kän kafeleriniň bardygyny, Selvi de içki sanmaty ol ýere baryp işleýändigini aýtýar. Bu zatlary eşitip mekan aňdan korkalýar. Selviýiniň enatasy bu bolan ýagdaýlara düşünüp dogry kabul edýärler. Selviýiniň kakasy mekana iş berip ony iş alýar. Olar şeýdip bagly durmuşda ýaşap, bir näçe wagtdan soňra toý etýärler. Toýdan soň 9 ay 9 gün diýilende olaryň en aýjak ýyllar dünýä iner. Bu çağajak dünýä ineninden olaryň durmuşyna hatda şadlyk şogun goşulýar we agdybelik getirýär. Mekanyň kakasy aýdygyny göresiniň gelýändigini we ýalňyşyny düşünendigi üçin mekan bilen ýaraşýar. Şeýdip bu iki maşgalada da agdyber durmuş dowam etýär.